Hemen salam mehribanlığım köpden beri garaşılan saat kliyimiz çıktı. Da. Käbir sebepleri bor ara başga aydın salmaly boldy. Hudaýa şükür olam gowurly dinlenni. No. Saat. Näme üçin saat aydymyň ady? Klip näme barada? Aydın näme barada? Kysgaça aydynda söýgi barada. Şeýle bir agyrly, uçlary, çümýän, kesýän söýgi bolýar, şo barada. İlk klip Gulale Kulmadyň official YouTube kanalyna kalanady görýäňiz onuň sizden geljek kommentarýalar, kritikawaniýalar şolara garaşýar. Garaşýar. Yalanıldın yaralı enmem, yaralardın yadıdım emma, yıkılındı yanındın emma, men bolmasam aykynda. Bu şabeni pavilyonu 1000 adamlyk toý gurulşylygyny mihmanymy 1700-2000 oğlu. Şoň üçin bu reklamany gurulýan adaldyp hyzmat köpertmeli. Biz işe başladyk, работаем. Ýere-döňe. Yine birden studiyo ürden adamı kune bir palatak içinde bir şunyal bir yerde oňoýup oturulýardy. Edeni tip bolsa oradadan soňky toýlarda jüriýtik aýraty bir kabine ýatap berjek. Şoň üçin operatorçy kim meserti telewizorym nady bolar. Arkaýyn ödüşni arkaýyn düşündirip biler. Beýdi işlemelerle. Работаем. Men mahabata yürüýtip bir adam tapmasam men özüm hemme zadyna ýetişip bilemok. Öňe ýetişdiňje ýetirerim. Yani öz içimdeki zatları sizin içinize yeterli edip yetip bilecek mahabatçı bar olsa haberleşip bileňiz. Bar olsa. Работаем. Ne şunu ulmanada men aýtjaklarym bar. Näme diýär? Awçyn görünni tanardy ýa. Batyrjan men mara gaty bir içkiň gatnaşyp görmedim. Şeýle bir bara men marada gaty bir ütköşklatlar diýipdir. Ýöne şul oglan şonda men diýdim, "Bäh, men bu oglanyň näme üçin gowy gatnaşýar? Ýöne näme üçin hat içkiň gatnaşmadym hamdy." Adamçylyk, ömrünçilik, hormat. Elhamdülillah. Allah. Ben negatif ýarýanlara diýdim. Onu tam görseler, bilseler. Adamı tanaman, ýazman diýdim. Bir go adam da. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Yüreğimde näme diýär? Bir gabyň içinde nevit bolsa, iri üç nevit çykýar da. O ýa-da mysal üçin suw bolsa, suwuň sygynmasy. Adamyň ilk içki dünýäde bolduğu şu daşynda çykýar. Batyrjan benim şonu aýdan söýdüm diýmek dogry baha berip bilýär, içki dünýäň owurdy. Şoň üçin aýdymdan owurdum. Sağ ol. Qaýmene öwre demledim geldim. Aýmene ıngaraktır, çaýyny demlegini geldim. İkimizin hırmady oğla duýdurma geldim. Bir diýenim bir devitdim, iki diýdirme geldim. Oğul öýüň feýetidir, mährin gawanma geldim. Aýal öýüň eýetidir, ağlar awanma geldim. Şunuň senin hak öýüňdir, balan köpersin geldim. Ağaçlaryň miwe ber, döwlet etsilsin geldim. Oğlum bilen agly ýaşabar, baktyňyz bolsun. Hanony men gideýin, diýmarlarym. Halifam, bayramın kutlu olsun. Allah can sağ kızıklan arasında elmedi ama başın dik olsun. Dostlar, Halifam sağ olsun. Mehriban adamlar, hemmeňe de salam. Ştaýda sizden birde sorasym gelýär, ýa-da maslahatlaşasym gelýär. Dün şu sorawy men Instagramda da goýdum, inem TikTokda goýan. Kakaýdymyň prosmotry gowja gidipdir 4 gün içinde. Sağ olun, ýene birde hemmeňe de aýlar ikinjisini çykaray diýip ýazýarlar. Yaman kens prof gelýär, çykaray diýip. Siz näme pikir edýäňiz? İkinjisini çykaralyňmy? Men pikirimçe ikinjisi çyksa birinjisine has gyzykly bolarmyka diýen. Sizden öz pikirleriňizi kommentarlarda belläp geçin. Onaň nesip bolsa galanyny görberer. Edil adamlar arsyň ýaşaýyşyna mödüni görýäňiz. Edil baýym psigidere arsy ýaşaýyşyny töwerme. Завидую, конечно. Ýaşaýyşyň gadyryny sen bilýäňiz. Ayaň aşağıda o pataka. Ne? Näle ýaşamanlyk asydan öwrenme.
Bundan öğrenler rahat kâne. Ustad elham gelayna mümkün tağaydımlar dörer. Hükman yutmaz sen. Salam alik, mehriban muştoklamız. Ene 8 Mart bayramçılığım yetip çık geldi. Öňüm aýdýardylar agyla 8 Mart ýokman bir sowgada garaşýapda Gülşat. Onuň edil 7 Martda güýçli töle gelýär aýdym sağlı zat diýe. Onuň hemme şu kısganç nemelimiz var ya yigitlerimiz. Şol ekit diýe bir ýere diýe. Onun şu oğlulluğumuzu diye kıskanç oğlulluğumuzu ene tamam soğugat etmese misal üçün adamın soğugat etmese şol bilgisiyle bir öl teviği taraftan şu tüveleğe gelip ektiye diye onun 9. Mart'ta da getirip patlatıp öyle koyuyor diye o şu onu yürüyün soğuya da diyecek koyma son için var ya mehribarlarım hemen de soğugat gelsin o gel Gülşat gelmedi de ne diyesene mene ödüm Alyana Wayşını yollaşım merdi yaşın zora mert diyen şöyle takılmadık ya bir qımmat bakal qıyınsma şeyday yürü hava bir de eyyam halmika arkayım söyle mi ene Kara vermesin yine tuvala yakıtmasın. Kara gerek de o ene gıyırlarca Allah can hemmeğden 8. Mart'tan mutlu olsun kızlar bir gül gelsin yöne gelsin lağıyt he Gülşat birçe gül gelsin yöne gelsin birçe yöne şokolat gelsin lağıyt yöne ne hemet de olsa bir gül çağırın mesela adam yürüyeceğin soğulu ol ya da ağıyı bolsa da gerekli eken gıyıtayım ay mene Hudaya şükür yanındaki bir yerde sizinkiler men yöne taşta vururum kimseden ok Gülşat gülüm geliyor hemme zatım böyle ayçaka näme gelýän soňa bilgeç gelen soň gorkalaryndan bir de kaptyr ya kaptyra bilýän dämi bilýän bolda garaşýan onu ay bolya gara bara peýdaly zatda umma 8. Mart'tan gutlu bolsun mehriban denarlar gıýdylar gelinler ine öňe bir goşgyny aýtdypsyňyz ýene de şonu ýörüýdi diňe goşgusyny aýtjak. Bilse hormat koyun ene diýdiler. Ady dillerimize fena diýdiler. Bir gedek ýykmaklyk enenin göwnün ömür geçilmejek güne diýdiler. Dağlar bağlar bedeýän gışlar, her näçe geçdi tomuzlar gışlar. Enesiniň ýasany hüwürtgesini hiç kaçan, hiç mahal unutmazmışlar. Gurlösem bir akyllaryň adyndan şunu hiç kim çykarmasyn ýadyndan. Döreýä dünýäniň ähli zatlary gün şöklösü bilen ene tüýdünden enelerin sargydyna döneýin enelerin ýorgudyna döneýin ekläp durmuş dağlaryna çykaran şal dağlaryň bir güdüne döneýin teýseniň onundan giyiripdir enem misli mähir ýüpün düýüripdir enem bişiren nahary şeýle tagamly megerem öz mehrin garpdyr enem diye edip käbenem kümüştaşy enelemi mydama ojoklamydyň toýlamydyň bayramlamydyň bedegi bolup durun. Janyňyz sag bolsun mehriban zenallar, owadan zenallar, gülümeňdeş zenallar.